Geçen ömrüň ýeter-ýetmezini tereziň jamyna salyp saýgarmak mümkin däl. Onuň uzynlygyny, gysgalygyny-da metr bilen ölçemek bolanok. Geçen ömri öz döwrüňde dörän, başyňdan geçen sansyz wakalaryň üsti bilen duýmak hem-de döwrüň talabyna görä hereket edýän dost-ýarlaryň üsti bilen seljermek mümkin. Men özümi ýaşlar bilen deň-duş hasap edýän. Emma dagyň gary ýaly başym meniň şol pikrimi bulaşdyrýar. Ýatda galan sansyz wakalar meniň iki döwrüň adamsydygymy tassyklaýar. Men Türkmenistanda ilki bolşewiklerden biri bolan, bütin Orta Aziýa hem Gazagystanyň meşhur döwlet hyzmatkäri bolan bir adamyny tanýan. Şol adam barada-da gürrüň beresim gelýär. Şol adam Gaýgysyz Atabaýewdir.